Sibire syýahat adly eseriň ikinji bölümi. Samalyotda esen bir aşyk maşugyň ýanyna oturmaly boldy. Ýigit bilen gyýyz bir-birine kellesini degirişip, tehel egli birak oturuşlaryna şeýle bir süýji paşardaşýalar. Esen salonda aklara birla göz-gözlerdi bolýan. Köpüsi galys suwukly adamlar. Onsoň ol jüwsünde düýülüp beten galys suwugy eli bilen barlap gördi. Jüwüňde galys suwuk bolarda, dakynmasaň bir hili bolara. Häzir galys suwuk dakynyp oturar bolar, olam ýyla deňleşäýär. Ol galys suwugy emaý bilen çykardy-da, goluny saklap oturuşyna ýene töwerege nazar urdy. Aşyk maşuk dünýäni unutup, şol tükünüksiz paşardaşyp oturýarlar. Esen galys suwugy kime daňdyrsaka, kime aýdanada müşkil işe däl. Ýöne bir hatarda oturan galys suwukly goňşusy barka, özgelerden haýyş edip dursa geň bolmazmy? Ol aşyk degide gözüni aýlap goýberdi. Ýekleniden başyny gallarman, bir zatlar gurrun berip, gyýdy gullury bilse armany ýokdy. Bu ahwal Efene yaramady. Ýanynda Efen ýaly erkek kişi oturýarka, o ýigit başyny sallap bir gyýda yaranjaňlyk edip oturmaly bolarmy? Efen emaý bilen ýigdiň bykynna durtdy. Ýigit duýmady, ýa-da duýmadyk duran boldy. Efen ikinji gezek bagtyrak durtup goýberenne, ýigit gaharly öwrüldi. "Näme? Ay şunu daňyp beräý diýjekdim." Efen şeýle diýip, epin bolan galys suwugy görkezdi. "Bor daňarsla." Ýigit öz gözelini tarap dönüp, ýene gurruna güýmeni berdi. Efen ýaňadan goňşusynyň bykynna kakmagy hyýallananna, owadan gelen mährem ýylgyryp suw hödürledi. Ol bir piýala içdi bolýan, gaňşyrogyny tütetip barýan suwda. Ikinji piýalany da içdi. Stewardessa gyzdyňynden geçip gidiberenne, Efen ýanyna ýigdiň buwruny gyssanmaş kakyp, "Işleňe gaty bu suw baro" diýdi. "Taňry ýalkasyn, ikimiziň paýymyzam sençe." Gyz şeýle diýip, eşidilmez çykırdap güldi. Tukatlyk. Her kimiň öz gurrundaşy, öz ýollaşy bar. Käbir bolsa hezil edinip uklap ýatyr. Olaryň galys suwugy boýnuna aladasy ýok. Esen bolsa galys suwugyny daňdyrmaga da adam tapanok. İçini ýakaýynýan ýar ukusy hem tutanok. Samalyotyň ýakymsyz gowullysy-da ýürege düşdi. Onsoň ol başga alaş tapman aşyk ýigdiň çyňyna kakdy. Ýigit bu gezek gaharly bakdy. "Halipa, senem gedelenje barýarmy?" "Ýok agam, Sibire sürgün etdiler." Esen onuň ýaňsysyna düşünmedi. Gyýy ýene jykırdady. "Näme şu samalyot Sibire eltýärmi? Ýogsa näme? Krasnoýarsk diýilýän Sibiriň orta arasynda." Sibir sözi Eseniň gulagyndyna çaklap geçdi. Sebäp owada Şymrat maýrygyň 37-de gidip, bir kem 20 ýyl Sibirde gören görgeler hatda gurrunlaryny kän diňläpdi. Üstesine bu ýigdem Sibire sürgün etdiler diýip duray. Sürgün edilen bolsa boýnundaky galys suwugy näme der karka? Ýanyndaky gyz näme? Ýigdiň sürgün edilenini o gyz bilmeýän bolaýmasyn? Asliýetinde näme günäsi bolup sürgün edilýärkä? Eýýäm gyza tarap bakyp oturan ýigidi Efeniň nebsi agyrdy. Oňa kömek edesi geldi. Emma anyk näme etjegini bilmän, uzak wagt aşağı bakyp oturdy. Ýöne ahir ýigidiňem oň ýanynda gyzyňam keýpiniň köpligini ýatlap geňergenini. Şo pursatda da ol galys suwugyny hinidem daňdyryp bilmän oturanyny duýdy. Sibir bolsa Sibir bolsun, sürgün bolsa sürgün bolsun, galys suwugyny bir daňdyryp galaýyn. Esen bu sapar edilik gapy kakýan ýaly ýigidiň pilçesine kakdy. Ýigit gaharly bakyp, Esene näme diýjegini bilmän haşşyllap demallyda. Kresla ýaplanyp oturuverdi. Esenem oň gaharly bakanyny duýup, "Gaýrat edeweri" diýýän naýynjar görnüşe girdi. Onuň hiç söz aýdy bilmän oturanyny görüp, ýigit sözledi. "Ýeragam, näme aýtjak diýjek zadyň mawaza şu mahal aýdyp gal. Soň men bilen işiň bolmasyn." "Gaýrat etde ho, mene ýanymda goňşy bolup oturan soň neme-de?" Şeýle diýip Esen düýürleni galys suwugy uzatdy. "Şunu bir neme dişdirip berseň." Ýigit gollaryny gaharly hereketlendirip galys suwugy daňdy-da Esene uzatdy. "Anha agam, Ey kıyın adam däl ekenni ho, bir minitde daňaýdyň.
Onsoň esen galstuğun halkasyny kellesinden geçirjek boldy bolýan. Burnuna gezek gelenle galstuğun halkasy paýsana etjek. Muny gören ýigit galstuğu alyp eseniň boýnuna urap daňdy-da akşam ýatağında da aýraýmagyn diýip bat çekip goýdy. Galstuğun dem gysgyçlygy hakda eseniň gumany dogry çykdy. Onuň barha dünýäsi daralyp gözi peträp başlady bolýan. Dordan halkany boşadyp ýetişdi. Şondan soň esen özüni ýyl bilen deň hasaplap uýka gitdi. Krasnoyarskda eseni 16 gatly Yenisey mihmanhanasynyň 2-nji gatyna bir adamlyk otogda ýerleşdirdiler. Emma bu esene yaramady. Özgeler 2-1-3 jemläp ýollaşly bolar ýaly edip ýerleşdirdiler. Eseniň molsy ýeki özüni bir jaýa salyp gowgurdyp goýdular. Onsoň esen otaga göz aýlady. Penjere bakdy. Penjereden daşary çykdygyň başga bir jaýyň teki üçeginden ýürep gidibermeligine giňaldy. Emay bilen penjereni açyp üçege geçdi. O ýana bu ýana gelmeledi. Beýle ýanyna merdiwanam tam bolup görünni. Hani o merdivanyň düşseň ýyra bar ýaka. Tedillik bolaydy. Guluna harhana bar ýany keni. Jaýyň içinde 2 ädimden öwrülip aýla boýla baskançaklardan minip düşüp görünnen şu taýdan guluna harhana da daşarygam çykyp boljakla. Onsoň esen öze togna şu tapan ýolundan girip çykyp başlady. Ýöne ýollaşdyrlyk üstüne de dil bilmedilik eseni kösemek köseýärä. Ol edillallaryň hereketlenişi ýaly edip düşünmüräýmese başga alajy ýokdy. Sebäbi rus dilinde diňe "Zdrasty, pajalsta" diýmäni başarýady. Şol onuň öýläni esen eýýän bu taýa gaýdan ahmyr edip aýag bişen towşan ýaly gowzulaýady. Häzir türkmençe gepip bilýän ýekeje adam duşsada esen onu başyna täze edinjekdi. Aşaky restoranyň şowhunam, gelpilýän gyzyl ýaşyl aşyklarym eseni özüne çekip bilmedi. Kino gitmek, teatr görmekde oň ýadyna da düşmeýärdi. Onsoň ol tıkat halla Guljahanyň sargytly kagadyny alyp doga ýat tutan ýaly tilim sapary gody. Emma şol mihmanhanaň töweregindäki magazynlary öwran girip çykda targalan zatlaryň birine de duşmady. Ýagdaý öwürlük ädäl. 2 saat alman boron boş öýe baraýsa Guljahan onuň boýuny towlap ýüzüni ýeňsesine öwrüp goýaýmazmy? Ol şeýle oýlar bilen Sibirdäki ilkinji gününi geçirdi. 2-nji günüm magazynlarda geçdi. Özüm şowsuz geçdi diýäýmeli. Sebäbi eseniň bu günkü sowdasy gapakly gazanyň ikisini almak bilen tamam boldy. Ýöne ýatylmadynyň öň ýany bir täzelik boldy. Esen 16-njy gatda 3 orunly otaga göçürdiler. Esen otogdaşlary bilen elleşenne "Zdrasty" diýdi-de krawatyna oturdy. O ýollaşlar ýylgyryp rusça bir zatlar diýdiler. Emma esen bir sözüm aýdy bilmän, diňe ýylgyryp başatdy. Şonluk bilen tanışlyk tamamlandy. Esen samolyotda bile gelen türkmen ýigiden küýsedi. Şo ýigit bolanlygyna bu kişiler bilen gepleşip sözleşerdi. Ýyly-de gowzat satylýany sorap bilerdi. Ýatyljak wagt esen jalwaryny çykarsa-da köýnegini hemde boýnundan asyly galstugy aýyrman ýatdy. Muny gören 2 kişi özara bir zat diýişdiler hemde gülmejek bolup, esene tarap bakmajak bolup dyrjaşyp, olaram ýorgana bukuldylar. Otogdakylaryň üçesem ýyly ýorgan astyna meýmirap ýatyşyna bu ýanyň nenengsi tamamlanjagyny bilmeýärdi. Üçesem diňe ýagşylyga garaşýardy. Emma toplum bulutlary kä bölüp oturan mihmanhana 16-njy gatyna esenin göçürilmegi bilen başlanyň belanyň ýamanlyk bilenmi ýa gowluk bilenmi tamamlanjagy belli däldi. Esen giýjäniň bir mahallar oýanly. Penjere bakdy bolan. Şol öňkü penjere jahan ýagtyly beripdir. Ol ýokary bakyp az salym ýatdy. Şol öňkü lustra ýokla. Oýundan soň ýatmak eseniň işi däl. Dikelmese edilýäni süňkler owram bolup barýar. Esen düşeginden turup uzun parlap gerinni. Soňra geyinni. Özüniň öten akşam 16-njy gata göçürileni eseniň kellesinde de ýokdy. Şol penjeresinden girip çykyp gören 2-nji gatdaky otogdurýdy. Ana onsoň ol gözüni açalyk gümolak edip emay bilen penjereň birinji gapsasyny açdy. Düýnüň günkü edähedine görä bu edegem emay bilen üçegi ayak basýa-da
çıbışıllap barıp çölünkü merdiwandan düşer. Onsoň beýle ýanlyk arçalyga siňer gider. İl örmänke işini bitirmeli. Arçalyk hedillikle hälem eseniň bagtyna Hudaý şuda goýdy öle daýypdyr. Ýogsa ol ayak ýoluny nirä gitjegini bilmänem kösenjekde. Esen penjiräniň ikinji gapsasyny hem emaý bilen açdy. Ana inni ýol açyk. Soğuk şemal öýe kursäwirdi. Düýnem howa ýylydyla. Eger Tomsun gülüşe edip sowa berse, gowaçy ösebilmez. Üýdem ýagyny aýadly bolar. Onsoň ýetişmedik gowaçany il soğuk ursa, hasylyň işi gaýdar. Şuýla gowda hot alarym goýdýadım. Bir nemejik berseler, Güljahan jaý sallarjak diýýädi diýip esen owasyny ýatlady. İl bilen turanyny oguljagynyň mys-mys uklap ýatşy gözeňine belli. Owadaşlar birme-bir gözeňinden geçdi. İşte gün ortanlarına bir tanka çay öňüne alyp, käse bir gysym ýagly gowurmatyp, çay çorba edip iş ýadyna düşenne, esen gezelenje gaýdyp, ýek başyny gowga salanyny ahmyr etdi. Yer gezelenje gaýdanda orsça bilýän ýollaşlyja gaýtda. Baýynny şol samalyotdaky oglan ýaňadandan duşaýmazmyka. Orsça bolsun, türkmen bolsun ýöne şagladyp durda. İliň çagasynyň kitijegen belaýaly. Orsça güjür deşip durlar. Ay bolýada. Çaltyrak gezelen şuturup bizem kulbämize sagaman dolanyp barsak. Esen ilki çep aýagyny penjereden daşary ýatdy. Gollary bilen penjeräň söýesinden ýapyşyp, tag aýagyny hem daşary gatjak bolanna jalbary bir zada iýilişdi. Esen aýagyny batlyrak çekenne matanyň jatyrdy seçdildi. Onsoň ol iýdine gidip ýaňadan çykjak bolup çep aýagyny daşar atany hem şolly bolýan ýatanyň biri oýanyp şobada atylyp geldi-de eseni berk gujaklady. Ýüregi ýarlaýjak ýaly hassallap ýollaşyna ýördi. Vasya, oýansana, tiýip tursana, eşitdämiň bu ýollaş özüň jaýdan oklajak bolýar. Vasya zaň oturşyna olaryň ikisinen bile gujaklap otaga tarap çekdi. Özüni öldürjek bolýar. Ey Hudaý, hälem oýanaýdym. Ýura gujagyndan sypjak bolupdy diýen eseni hinizem pugta saklaýady. Esen bolsa özüniň neňse betbagtdan garasyndan gaýdanyny gumanam etmän, iki ýollaşyň bir sözüne de düşünmän gaýta bar güýjüni berip penjerede daýady. Oň pikirçe bu iki kişi sebir ogurlardy. Ogurlar duýdurman eseniň otagyna giripdirler-de ine häzirem onu talajak bolýarlar. Wagt zadyny pulunu alsalar alyp geçsinler. Özüni öýberseler esen razyla. Ýöne olar eseni bay akjam saklaýarlar. Näder käler, bıçaklaýsalar. Inne şu taýda üläýmeli bolarymka. Maslagymy toýartyp taşlasalar, kim biljek, kim boljak? Aýlar iýer gider. Vay Hudaý. Esen jan howluna vay Hudaý diýip zarpla gyýgyryp ýaňadan gollan sypjak bolup durjaşdy. Tapdagyny penjereni döwüp daşar algar. Daşarda gowlap bilmediler. Gowlasalaram esen ogry diýip gyýgyryp iýilerler. Şomahal Vasya çyrany ýakdy. Algap baryp penjereni berk ýapdy. Ýagtylykda esen aklyna aýlandy. Ýollaşlaryny tanady. Özüniň 16-njy etaždalygy hakydatyna gelenne şaga sowuk der basyp askyndan açdy. Olenni güýç görkezmän hiç ýanyda zaman duran ýerine aşak çökäýdi. Ýura ony göterip diýen ýar krawada eltdi. Öňsoň esenden howatyr sowulmady. Şoň üçin özüm onu alkymlap otyrdy. Vasyan aşağı uğratdy. Bar tiýdirek aşak düşde doktory, milisiýany basym çagyr. Bolsana Vasya, bäý hälem wagtyny oýanaýypdyryn. Eseniki ýollaşynyň näme bolanyň edenini düşünmän, başyny sallap oturşyna tiz-tizden derini sirip, ahmyrly oýlanýady. Wah Güljahan, iýgenipler geçsin. Asla ol taýakla buranna da gaýtmaly däl ekeni. Mesligine çydamadyk esenli ýerler. Jokan köýdürmejek kişi bolanmaly. Ya, benim tüýs öldüräýmeli adamda. Şu gözek bir sagaman öýe bara bilsem, bir beladan asypdym. Indiki belalary uçurman kan bir öýe etsem. Bir oba barsam bolýa, gaýdyp atyljagam bolsam obadan çykman. Wagt sowur diýilenden bir belanyň boljagyny syzdymla. Her nä Hudaý men tarapymda ekeni. Esen omin etmekçi bolup goluny açdy-da, eşdiler-eşdilmez sarnap goýberdi. Ya Hudaýjan, her iki beladan özüň saklap bary.
Huda ýoluna bir janyny. Amin. Esen amin etdi bolyn, ýurada sähel ýumşady. Rusçalap, inne akryn aýlannyňmy? Ýok, sen Hudaýa alkyşaýtsaňa maýt bolyn, ilkime alkyşaýt. Men oýanyp seni tutmadyk bolsam düşünýämiň, edil ýöne tiz kömege zat galmazdy, dedi. Onsoň ýura goluny penjere uzadyp baş ýaýkap, gerek däldi. Esen söze düşünmese de başatdy. Olar şeý dişi otyr galar, wasya 4-5 kişiň ýylyna tirkäp geldi. Olar kimiň özüni jaýdan zyňjak bolanyny bilesi gelip, bir-birine öwüşjek bolup güpürdeşip iýndiler. Ýaş milisioner üşerle oturun Esenin gabadyna baryp, goluny papagynyň etegine getirdi. Milisiýanyň serjanty Nazarow, dokument görkezmäňizi haýyş edýärin. Milisioner Eseni ýany bilen alyp aşağı düşenne bir eýýäm gülnüp iýilöripdi. Liftden düşüp mihmanhananyň giň aýtymyna çykanlaryna Esen şol samolyotda bile gelen türkmen ýigidini göräýdi. Gördügi göni şoňa tarap ýumlukdy. Häzir o ýigit Eseniň gözüne Hydyr atadan gadyrly erkek dogondan ileri görünni. Şu mahal bidili bilmez Sibirde ýanyna bolmasa, erkek dogonyň oň bolanna näme? Inim salamu aleykum. Asyl senem ştaýda keniň o, sagamany ördüňmi? Şeýle diýip Esen sözläp durşuna, ýigidin juwsyndan soňrup diýen ýaly iki golu bilen mäkän gysyp elleşdi. Salam. Inim jan bir adyň aýda wary. Dewran. Wah Dewran jan adyňa dönün. Başyma bir bela düşdi bolyn özüň dilini tap sowa wary. Näme boldy? Dewran Eseniň ýanyna duran milisionere geňergenip seretdi. Ayho, şuň niýeti gowdal, meni hiç ýana sypdyrman alyp gelýär. Dewran rusçalap Eseniň ýanyny nakydan ýagdaý sorady. Agam, sen özüň 16-njy tajdan zyňjak bolupsyň. Ýoga, zyňmakdan Hudaý saklasyn. Bular beýle düşünen eken o. Men näme üçin özümi jaýdan zyňaýyn? Owada gülýaly oglum bar aşara, aýalymam bar. Ol şeýle diýip aýalyna gülýaly diýmäge dile urilmedi. Andy çädi. Dil hat berdiýselerem bereýin. O näde illi boldy diýende. Esen onsoň bolan wakany jikmejik görüňmerdi. Dewranam onu milisionere terjime etdi. Şondan soň Esene ruhsat berdiler bolýan. Ol edil 20 ýyl tutsaglykda oturup, erkinlige çykan adam ýaly begenni. Şol günüň öýläni Dewran onu teplahoda mindirip gaýtdy. Kenidi çendi çelik ýalyjak gaýgada ayak basyp görmedik Esene bu ägirtgämi gaty geň görünni. Edil şäheriň bir bölegi ýaly. Ol her näçe çekinjeň bolsa-da bilesi geljilik ondan rüstem çykdy. Onsoň Esen şäheriň bir böleginiň her öwrümine, her künjüne aýlanyp başlady. Gazyl agaçdan lowurdap duran gapylar, penjereler, diwarlar, ýatak ýerleri Eseni haýran galyrdy. Ol şolna Guljahan iýgenişlerini mamla hasap etdi. Owada biz ýaly garyp bukara bamy. Hi üýüňiz ferýämiň. Iller häzir şoň ýaly harabaňda sygram saklanok. Hanha, görseň tagta polly, bişen kerpiçli jaýlar bar. Inni biz sygyr çadap almadykmy? Üýüň içine de gözüň düşsün ahyry. Ýylyň öýüne barsaň gatbar haly düşelen lowurdap duran garnaturly mebelli. Hanha, ilerki hommadyň bizden näme fartyk? Ýöne öýüne ýerseň gül pürkülen ýalyla. Yere ýazanny az görýän ýaly hallary düýrüp buruşda syýahat ýaly söýäp goýaýpdyr. O magazyn şahry. Senem magazynçy bol. Sen näme? Şondan kem erkekmi? Giýje gündüz gara ýaga bulaşyp, alýan aýlyň giýimiň täzelemäge ýeten ok. Şu mahala diňe ikimiz çağalanmaz bolsa dagy. Şeýle diýip Guljahan soňky sözleri diliniň batyna aýdyp goýberdi. Bolarmay. Guljahan bu ahwala hasken ýumşady. Ernine ýerşardyp goýberdi-de, batly turşuny çyrany öçürdi. Inni gezek Eseninki, öýkü ýazmaga şundan amatly pursat bolmaz. Gepsiz urunsyz düşünýärmeli. Emma Esen penjereden düşýän ýagta bakyp oturşuny da üýtgetmedi. Guljahan beýle ýanyna bir zatlary hafyrdatdy. Kim bilýär, düşük ýazdymy näme? Asalymdan dymdyrçylyk aralaşdy. Esen gozgalmady. Guljahana dünýä ýüzi elpeşelpe görnüp urady. Öýle hükmü rowanmyş, owada hormaty ulumyş, iň söýgüli gelinmiş. Esen hem gelişik bir ýakymly görünni.
Şu mahal Güljahan özüniň uzyn gollaryny eseniň sypalaryna garaşyp, inni geler, şinni geler diýip ýatdy. Esen gelmedi. Güljahan uludan demally. Esen näme ederini bilmedi. Asalymdan Güljahan tüm içinde eseniň edil alkymyndan çykdy. Gyzgyn demi bilen eseniň ýüzüne çawrady. Gyýy, saňa ähli öwrüde oturmaýyn. Bäri süýşä. Ol şeýle diýdi. Soňra tümlük kanuny güýje girip orady. Esen bu wakany ýatlap, ýeňilgerini, iýgense de söwünse de Güljahan gül bolup görünni. Akşamlyk turistleri jemläp Krasnoyarskiň opera hem balet teatryna alyp gitdiler. Esen hatda opera bilen balediň tapawudyny bilmese de, bilesi gelmese de gitdi. Ony hak koýýan ýar duýgy öňräkden bäri hiläkläp berdi. Bu teatr hem hakyny köýdürmejek bolup gitdi. Tomoşaçylar Çaykovskiň Gow köýli atly baletine lezzet bilen bakýadylar. Esen bolmagy bütünlüği gyzykman gaýta onuň içi gyzyp başlady. Ol töwereğine garanjaklady. Oturjagyny bitjegini bilmedi. Ýeke özüniň ýol tapmajagyna göz ýetirenine bolsa, amokly oturuverdi. Edil öň ýanyna bir ýigidiň ýanyna oturan gyzy, sahna garaňkyladagy öpýänligini esen gördü-de, şoňa gyzygyp başlady. Söýüşýänler saklanyp bilmän, garşy-garşy bir-biriga ýanaklaryny mehirle oýkoşýadylar. Esenem bulara agzyny süýjedip bakýady. Emma epes salymdan munyň omgyzy gaçdy. Indi esen näme bakjagyny bilmän aşağı garap oturdy. Soňra erkilip uğrady. Ýigit gyzy öpýän pulsadyny esen uklap gaty burnu bilen ýigidiň ýagarnasyny kütüledip urdy. Ýigit teskinip uýalmakdan ýaňa arkan bakyban bilmän ümsüm öňe bakyp oturdy. Esenem teskinip uýanynda bir salym dik oturdy. Öz boluşyndan müýnürgedi. Emma namart ukyana duýdurman geldi-de eseniň gaty burnuny ýigidiň ýagarnasyna dünkülletdi. Ýigidem öz boluşyndan müýnürge sessiz ýünsiz oturdy.